girdim. Ine taptım. Kanatlılar kuşlar. Gazar gel. Yok bu değil. Ine taptım. Diyoğuş. Diyoğuş häzirki zaman kuşluň iň irisidir. On boyu 2,5 metre çenli. Ağramım olsa 120-150 kilo çenli yetýär. Diyoğuşlar demirgazyk Afrikada köp ýaýranlar. Bay geňligini 2,5 metr tam ýaly kenlay. Owo. Diyoğuş biçak çalp sagata 70 kilometr tizlik bilen ılgap bilýär. Bey. Üýünden a ýetdirmez ol. Yetse bor. Häzir men sana başga da görkedeýin. Ine, seredine. Yer onsaň bu ýaşyl kim? Ine şu men atam da. Ha diyoğuşlaryna iň berýär. O diyoğuşlary ösdürip ýetişdirýär. Daşdam ol. Yok, şu taýdan 2 sagat daş del. Bay geňdigini. Oň ýanyna gidip bolmamyka? Gitse bor, menem sana hellen bäri şol gurrun berip gelýän. Oho! Yerov Einsteinler. Näme iş bitirdiňiz? Biz diyoğuşlar barada gurrun edýäk kaka. Onsoň gurruňy näme bilen tordy? Biz gitmeliýän karara geldik. Nire? Atamlara kömek bermäge. Okuňyň näme? Okumuz gutorda kakacan, Tomuska diýin jalşa çykdyk. Ejeňe tordyňmy? Kakacan sen bolýa diýsen ejemem ýok diýmez. Ýerteňkiler näme diýer? Sehet bile gitjek diýsen ýok diýmerler. Yer bolýar. Ine! Sağ ol kakacan. Ahat, bar da şaýyny tutuver. Menem ýygyňdan marar. Bor, menem derrew taýyň bolýar. Bolýar. Alo? Botantaç? Tawgurun oturmasyňyz? Gaty gowy. Arada kakamyň ýanyna gidip gelelidik bolýyn. Çağırar bizden öňürtdi diýen. Täget taam gitjek diýip durlar. Jeren ýegenjigimizden uğratsaňa babasy bilen mamasy gat begenerdi. Şeýdemi? Ay, ola hasam owy? Bolýa. Ana. Ulaňyzdan taýyn. Ine! Sen hiniydim taýyn nelmi? Häzir taýyň bolýan. Çalp bolsana. Häzir şu goşlanman talaýyn. Ine. Bol, çylrak, çaltyrak bolsana. Bu zatdan hemmesini ekidip nämetjek? Aňyrda gerek bolar da ho. Kakam aýtjak. Kakama özüm aýdar. Ejem aýtjak. Ejeme de özüm aýdar. Kompýuterimi elläýmegin. Ellejek. Ellemersiň. Ellejek. Kaka! Yeri, nire şaýlanma? Kaka, men tehet bile bayram agalara gidäýin. Ejem aýda. Haýyr. Kim bayrama? Tehedin kakasynyň kakasy. Körpece çempion. Bu sen midiň asıl? Owo sensei, salam malik. Waleyküm. Sen haçan çempion boljak? Ay menem olarna çempion kaka. Düýne kuşda utuldyň. Unma wagta tapdyň ow. Alo. Artyk bayram, salam aleykum. Owo, men. Tüge ölüler näme ispiyorlar, habaryňyz barmy? Şeýlemi? Ay bayram aw şun gerek bolsa özüňizem giderdi. Bolýa. Sizem salam aýdym. Ýaxşy. Yer bolýa. Ýöne akyllyja boruň. Bayrama kömek etjek diýip özüňiz adar bolaýmaň. Yo sen kaka, arkaýyn bol. Şeýle dämi? Owo, arkaýyn bolun. Yer bolýa. Gidiberiň onma. Ine! Sen atamlara var. Aýdagyna bermez. Ay näsini äýsek? Kerile goray. Ýoksa näme?
görmedin? Ay yok, diyoşlara göremem. Onda görmedik bolsaň men sana görkezerdim. Jiren, Hawa, sen nereden çıktın? He, näme men goý gitjek bolýaňyzmy? Yok, yöne kakaňa bir aýtdyňmy? Hawa aýtdym. Kaka çıksana. Bor gyýdym. Ine çykdym. Ha. Ýere-o saglyk moglanlar. Salam Murad ağa. Saglykmy? Ýeri oga barýaňyzmy? Hawa. Hanonno nünüň ulaga. Yer ahat. Yer. Dostlaňyzy ine şu ýerde goýaýyn. Bor. Berekilla. Ahat bolundy men. Hanonno uralyň. Atam bize garaşýanym däldi. Ola bizi görüp bilgen eray. Ýöne ol men tananokda. Sen arkaýyn bol. Biz sen taşdyrar. Ey, diýokşlar ellep bir borup kanay. Yogu, ilk atamdan sonra bolýar. Birden çökaýmasyn. Beybe, öde yaman epet vardı kenay. Näme da yol? Han getirani. Doğurdanım diýowşa men zat duray. Kanal verip, sen ödüm yoksa men diýem. Hay kara oğullar. Yine gelipdirler o. Bayram ağa, giplep ýerwe diýowşlaryňy düşünýäm ki. Ay özüň diýowşy bolsaň diliňe düşünerler de. Diýowş ağa, arma werin. Diýowş ağa, arma De. Maňa diýoş diýerlermi? Ya taňa diýerlerimkä? Hey. Hay kara oğullar diýäni. Hay kara oğullar diýäni. Ey, Seretiňe, o taýdan bir ulaga aýyla. Akmurat, kime olur? Tanıdın mı? Öde şäherler öýden bayram ağalara gelýän bolaýmasa? Bey, buloray. Bu çağının kara oğulluğunun itene. Näme diýen ýakaby? Aydanyňy diýeniňi düşünen oklar ho. Hey, bolur eder ýaly. Yer näme bolly? Ana şolardyr da. Ahy, çağalardyr da. Olar yamanlyk bilen aýdan oga. Bir ksan işgär tutunalyp aýdýanam bolýan sen gulak asaň okda. Olara işgär gerek gel ho. Eye gerek, eye. Men işgär kabul etdim de. Olar kabul etmeden näme? Onuň ama dogry. Bu haýwanyň ama her gaýsynyň öz näde özünden uly. Näzäl, göwüni var. Bulan gowratına teretme. Olaňyň şunu ýatjak göwüni var. Hawada. Yer bolýala. Han ýür. Naharyň myry.
Ha, bar ya. Be, mehman gelýän ýaly. Be. Agtyjaklam ýaly bular. Hehe, şoduran sen ataň gerek. Owo. Ine çağırap. Ataňlary da geldik. Oho! Hadi Kimler düşünelim. gelipler? Agtyjaklam gelipler. Ay berekella. Vay balazyn senem geleýdinmi? Ay tüweleme. Bir gıtsırın, bir bolsylyk awaly. Ey eneti, hani gel mehmanlar kabul edew. Gel satıra. Vay balacığım gelipdir, döneyin sana balam. Yürüňär görerin kim gelipdir? Yürüň. Ata, bu men dostum, men bile bilegim. Ha, tüweleme. Gelen nöwlet diýipdir. Hani gelsin makale. Ay berekella. Vay senem geleydin mi balam, vay tüveleme. Selam aleyküm. Alik balam, sağamança geldiniz mi? Assalamu alaykum Bayram ağa. Wa aleykum esselam. Sağlyk gurgunlukmy? Size şükür döneyin, ya, soyunu da döneyin balacıklam. Şahardan oğlan nereye gittir? İçini bir gıydama var. Yürüň ana öýe gireli. Yok enecan, duyuşlaň ýanyna gitjek. Şeýlemi. Bir duyguslar göreyli. Bolýa, Hawa. barın gidäýin. Bolýa. Atajan, duyuşlar nerede? Şo taýda otlap berendirler. Häzirrak bolun. Gaty golayna barmaň. Bolýarmy? Bor atajan. Ýür öýden oturun. Eşdiýänmi gaty golayna barmaň? Bor ata. Oğlanlar, olar duyuşlara tarap kayttılar. Yürün bilen baralım. Yürün. Seredin diyor. Beybe, onu epettiğini. Şey diye mi? Ne seret? Hani? Beybe, karas minki. Meleceğiz minki. Hova, Seret şey diye, Hey, seret ol, baba seret ya. Bu düğün, koluna seret, ayağına seret, ayağına. Beybe, bu düğün, elini uzatma. Yürüyüşler. Yer köşe düştüm, gördüm diyuşları. Hova. Ey, karaoş, meloş. Hani bärrak gelin. Enesiz görmänim mehmanlar gelipdir. Ýöne gorkaýmaň. Ata, biz mihman näle? Biz Ay, sana kömek berekella. etmeye geldik. Hava, kömek vermeyene geldik. Bayram ağa bulan haysi garavuş, haysi melevuş. Hani hodruna karaoş. Garavuş. Ata, seret, bu beri körek gelýäniň ady näme? Kol aňyrky kanatyny hep durana meloş. Melevuş diýdi. Howa meloş. Gelmeň ýanyma, karavuş. Beri gel. Ata, olaň ýanyna barıp bolarmy? Bu at bolmaz köşejim. Olar size öwrenşmeli. Sizem olary öwrenşmeli. Ata, ona näme kömek gerek bolsa aýdyr. Biz sana 3 aýlap kömek etjek. Ay berekella köşejim tamam şeyledir. Siz häzir eneňiň ýanyna barňda demir diýinsiň alyň. Onsoň men size iş tap beren bolýarmy? Bolýa. Bolýa barň onu. Olar ama gittiler. Yürüň bizim gaýdalyň lay. Ertir geläýär. Bolýa, ertir geläýär. Yürüň. Tüveleme aktıklı bolmak gowda. Olar gelseler üy içeri ağlaýar bolaýa. Wahşy edip ýygy-ýygydan gelip dursalar bolmaýarmy? Howa keýwany. Agtyky alamyr goglat tomy. Howala kakasy. Çağaçyklar tüveleme. Ýa-da uklak galaýypdyrlar. Ay erteden her yeylek beýle agylap diýoşyň ýerine ýadanyrlar. Howada. Hudaýa şükür keýwany. Hudaýa ýüzde miň şükürdirin. Şu wagta deňiz senden başga adam maňa hiç wagt düşünmänni. Yollaşlam, kärdeşlem, şu iş başlanymda sırmasan adamlam iýimden maňa diýoşlar ýa-derdiler. Emma aýna agtyjaklam bolýan düşünni. Şäherden ýörüte gelipdiler, atama kömek etsek diýip. Sene tüveleme şu gün toýlaýmaly bolupdyr. Toylatan toylaver. Keýwany, men senden gatyr adydyr. Şu ýekizeli gaşymstan nälir? Oy sana kakasy. Bu giyeceğin içinde ediyen gurrun nähilli. Ýok, keýwan, sen dogry düşün. Eger şäherden çağaçyklanmaz atama kömek etsek diýip gelen bolsalar, diýmek şu işiň bitjegi, diýmek şu işiň boljagy. Bolar.
İnşallah bolar. Inni bir rahatlan ahire. Uy, yoksa da adamlar düşünmese de düyoguşlara düşüner. Vah diyoguşlar düşün ya. Yöne men adamdan düşünen ütleyen keyvani. Düşüner. Olurum düşüner. Şeyle oldun nahirine. Sen işini ihlas ediyen azabın qovuşar inşallah. Diye kuş, sen diye mi yerde kuş? Men kuş. Hani kuş olsan uçup versene. Hazır. Yok. Men kuş de men düye. Diye mi? Havva. Diye olsan üstüne yukuralla. Hazır. Aha. Yok. Men düye de değil kuşum. Men düye kuş. Oğlanlar seyrediler şehirler elye. Bir de bir zat diye mi? Zaro. Hani yorun baralıyla. Yer baralı. Ey sen kime? Men kimliğim bile işin olmasın. Diyorsun artık alay. Ey sen ey. Ey gelen verin. Ne mi diyecek bolyan ol sen? Ey dost, men sana bir yaxşılık edeyim. Sen kim bile uruşak bolyan aydayın. Başka vadın çempiyonu, karate boyunca. Birden diyoğuş depenyale değmesin. Ey bolonla näme o? Akbarat bizim obamızın ılgamakta çempiyonu. Sizin çempiyonunuz ılgamakta Akbarat'ın izinden mi yetip bilmeye? Ey yoğlanlar, seyredin ana diyoğuşağı gelye. Çağalır. Ahat tehet. Ceren. Hani gelin verik. Gelin bakalım. Näme baga? Ne onu koşuş bilen. Bugün ot yığmaşa gidiyor. Bolya. Ine her ýene bir orok. Alın hani. Ot yığınızda häzir bolun. Hol bağın aňyrtyna yorunjol pel bardyr. Awa. Şo taýdan ýygyn. Doğrata. Kim köp ýygsa şoňa bir berekella. Kim Bolya. has köp ýygsa iki berekella. Bolya. Biri menden, biri diýoşlardan. Yer näde ýaňyz? Bolya. Barmy onna? Ilga. Ýöne häzirrak bolun. Doğrata. Görel hanşalın yorunca yıkşını. Nerede görüp duruyorlar yoruncağını? Han yürün ana oğlanlar gittik. Yürü. Ceren, sen öňem şular ýal yorunca ýok gördüňmi? Hawa ýok gördüm. Babam maňa yorunca ýygmany öwretdi. Mene birinji elek ýok görýän. Birinji elek diýsene. Iwoy, wak. Barma. Näme la? Ceren yetiş. Han görkün. Oy. Wahy barmasa gitiraýdyňmy? Oy, barma. Häzir dur, daň berey. Dur, Oy, ağır yara. Atdaňa maňa. Eýwe. Vay, barmagym. Ceren, yetişewerim. Barmagym kestirdim. Eýway, ağrıya. Vay. Hey! Kara oğlum! Yes, zaten dikeni. Kine diyen? Çıkın memlekten. Durma Halis. Men bir barayın alır. Tehet. Bu ne? Han bire gelyen. Elinde de tayağı var. Ben size diyen. Çıkın memlekten. O ne? Hemen Bize kalk. kıygırıyor. Hey, sen zaten dikeni. Ne o memleki? Defi aldırdınız mı? Ya su tuttunuz mu? Oğlanlar, kaçtık. Yürüm. Yürün diyen ben size. Durun diyen. Hey, kaçıp yüreklerini ödeyemiz. Durun diyen ben size. Kaçıp hiç içeri küçeriniz. Ben seni taparım, hükmen taparım. Çıkın memlekten.
Ho bayrama. Oo. Ay bamın ho. Bardırın geliver Alamşağa. Geliver gel. Hey bayram. Şu sen yani gelmeyin ip gördüm onu bolmadı. He, nämsün, näm bolly? Hani ýör bir çaýlaşaly. Asıl soňky döwür gelmeň oýmaň besetdiň bolyn, menen bir hilmin kur bolup ýörno. Goňşy bir zady gaty görüp ýörim kaya öýkölädim ka diýdim. Men öýkölemänem bilerim bayram. Yöneten bir düýoguşlaňy seredi biljek bolsaň sakla. Bolmaz ol bir topar garagol bez zatlaňy men ýorunjamy çapagulçylygy ýollap durmagry. Beh, goňşy, ona hemen çapagly. Ona hemen ýorunjady. Bilmedik bolmasana bayram. Men olar ho. Öz elim bilen ýorunjamy ýygyp durkary tutdum ahry. Günöröklüri. Ay beýle daha bolulmelle. Beh. Aho men özümde ýorunjam ýeterli ahry. Ya bir zatlar. Çağılar. Hey artıklar. Ha, siz berde mi? Hani berik gelin. Häzir amutlar Alamşağa. Evet. Näme bu ýaşyň ýorunjasyna girip ogry edeni çynmy? Biz oğurlamadık ata. Biz yanlışlık giripdir. Biz bar ýön ýorunjamyzy şo taýda goýup gaýtdyk. Ay çeýli ola şunu. Yo. Goýup del, gorkuňyzy şu ýerde taşlap gaýtdy. Ha Alamşağa, şu ýerde bir ýalňyşlyk bolup bolyn. Bizi bagşla göre. Wah, men unakar, men. Şulara haýferden ýorunjany ýygmaly, haýferden ýygmalylyn özüm elin görkez gaýdy bermelim bolyn. Onum etmedim de. İşitiren boldum da. Bagşla göre. Tähet, ýerin näme diýjek bu ýaşlar? Bağışlan ýaşuly, bilmändir, inni gaýtalamar. Bizi bağışlan ýaşuly. Bizi bağışlan daýsan. Bizini beýtmer. Oy. Oy diýär aýtlar barazym, oy. Ağlamoy, bana hiç sinir islatma. Oýany. Oy hani. Hani eneňiň ýanyna barynda demir diýinsiň dalym. Soňsy iş tap bererim. Barın. Yaraw ýygymçylar, arma görü. Ey, näçe dese ýorunja ýygdyňyz? Yoruncu değil, neçe barmak diýsene. Aýdan bolsaňyz kömekleşerdik-de. Ya bayram henem ay. Saklaca köpelçek bolup ýöründe atlanmy. He. Yer Türkmenistany düýe gitmiyor. Kuş gitmiyor. Henemin ha düýe kuş diýende bir zat tapýan oturup berýän. Ya goňuş sen men oýnajak bolma. Diýoşona men tapdymmy? Öň olar şu ýerde ýaşak geçipdirler bir wagt. Be. Innem täzeden Türkmenistana getirip onu şu ýere uýgunlaşdyryp köpeltmek üçin barly geçirýär. Sen özüň bir alym adam ahir. Ay ho. Menden gowy düşünmele. Onuň ha dogry bayram. Menem şu ýeňňe käte gelip maslaha dediň. Armaň ýetirenip gelýän ol bayram. Ay senem maramyda ama ho bir başa yo. Wah, Alamşağa, käşke bir şey dediň de. Menem bir isimde ökürey alyp, pikir alşary alyp bir alim ýola şeýle ahry. Ya, oğlum ha şeyle bayram. Senem özümde ýaly alym adam. İşli adam. Men seni işiňden goýmaýyn bayram. Yok Alamşağa, sen meni işten goýaňok. Gaýtam şeýdip, gelip şu zatlaryň gyzyklanýany men gaty begenýän. Men sana kitap bereyim. Oğul. Diýogşur hakynda, gaty gyzykly kitap. Ay, boşrak wagtyň okardyň. Ya sen şunu okurdun ay valla. Okarın, hükman okarın. Hüneri öwren ýigren itdirler. Alym adama hiç zat artykmaşlyk etmeýär. Dogry aýdan Alamşağa. Hani ýör bir çaý içeli. Ýör hani. Hemen bir gümür ýamry eder. Ýör. Ýör. Ya Alamşağa näme diýän? Ine Feret kitapda ýazyly dura. Feret näme diýär diňle? Diýoguşyň erkeginiň agramy diýär. Diýoguşyň erkeginiň agramy. 120. Ünsörýänmi? 120. 150 kilogramy selli. Mäkyanyň agramy bolsa 100
120 kilograma seni yetip bilýärdi. Dinle, düýoguşuň çagaty eýýam 9-10 aýlyk bolanno 90 100 kiloçeni ettirip bilýärdi. Gördüňmi anam sağa? Düýoguşuň bir mäkýany 4,5 tonna seni ettirip bilýärdi bir ýylda. Düýoguş sığırdan 20 şetlik girdi zille ho alamsa. Gördün mü alamsa? Gördün mü? Hey, tideme ödüňde alym diýsen morşup gördüň da walla. Siz pilin ulağını uklap gördüňiz. İyiler görýärmi, nireler tozup gördü. Yine de bayram tamtyk, bayram düýüş diýen bolýan. Bilýän alamsa, 10 tancak düýüşüň bolsa, bir ýyllyk 45 tonna et tog alamsa. Siz bolsa. Dar. Ayo, sen görýän boli nirde oturanyň ýadyňdan çykaraýdyň öýdi. Sen gowsy alymlaryň işine de goşulma, olaň kysy-gysy da goşulma, öz işin bilen bol berken etken. Aho, alamsa. Men teň bayram agy barada pikirleň bilen alalaşýan, oňuşýan, ýöne bir ýerde ummaty girdeji bar ho alamsa. Sen onu düşünýäň? Sen alim adam alamsa. Näme? Bizem düýüş köpedelliýek bolýarmy? Diýjek bolamok aramsaga diýen. Näde ýerdiň nehri bolup bir ýylyň içinde, jibiň içinde gompary oturdyk, ha? Näil görýän? Ya. Aho. Ini. Bu zatları etmek üçin ilki bilen pul gerek. Tapardam. Pulun bolaýanyny da onsoň inkubator gerek. Hawa. Inkubatoryň bolaýanyny da. Oň özüniň şertleri, düzgünleri bar. Ana ondan onu ılmy taýdan öwrenmek gerek. Alay alamsaga näetdiň aýmony? O yok, bu yok, onu tapmalym, bunu öwrenmeli ýensen, bilýänmi näçe ay, näçe ýylyň geçjegini? Bir ýylda näçe manat ýitirýänimi bilýänmi alamsaga? Oňa çeni teň udotsyň mara bayram. Ol tutuş bazarlary baglaýar ho. Müňlep düýüş ýetişdirýär. Ýöne şonun öňürtülemeli alamsaga. Ol eýäm öňürtjegini öňürdäýdi diýär. Ýöne men bayramyň gylygyna gat ber. Ol sen ýaly aljak girdejisini, görjek peýdasyny hasaplaman. Başga zatlaryň hasabyny çykarýar. Kimde malum ahry. Bola dogry. Egerde men haýyş etsem, o maňa ýumurtga da berer, masagadan. Ýöne men dileşilik etmäni başarman. Özüme kiçilik bilýär. O maňa gelişik berdi. Ay howo, dogry aýdýan alamsa. Sen bir kiçelme ho. Sen bir alim adam ahry. Men özüm lazım tapam. Lüt talaş tapır. Her kim bilýän näse ana şo ýaşy. Eger sen kazanç pulýan bolsa, onun başga ýerden näl, şu ýerden kazansa da bolar. Ýöne men puluň adamsy däldirim. A sen bolsa, her gün bir hyýalamy onun oňa bökçökläp gören giçi Ay bolýala ho alamsa. Goýarla şuurmy. Bir gat diýeňem öýde ýakandan ilerleýän. Ay goý diýsem goýaýar. Alın. İyin canavarlar. Sorasak soraýar. Yeri, Häzir yiğitler, qoğun näme? Näme zedene diýäňiz? Bayram ağa, men tähet bile bir jedel etdim. Hawa. Düýokşlar hakynda. Tähede düýokşlaryň Türkmenistanda bolan nädir? Onu atam getirdi diýär. Hawa tamam etdi. Amen bolsa, düýokşlar öň Türkmenistanda bolanır diýän. Sen onu nämeden diýäň? Öň bolmadyk zat, soň gelip bu ýerlere, bu hawa uýgurlaşyp bilmede. Ay berekella. Tuweleme. Bu zat garaja kelle boş däl. Sen dogry aýdýan. Diýdimi? Ýöne bir delilçigim bar. Men onu sana satyp goýbereyim. Ha? Türkmenne gadim eýýämden bäri bu uşlara düýoş diýerler. Ören zaýda raýdalandyrma düýoş diýip. Eger olar bärde ýaşamadyk bolsa, bolmadyk bolsa, olaň şeýle bolarmydy? Elbetde. Elbetde bolmady.
Yöne sehdin diýäniň jany bar. Emma bolyn bir emmasy bar. He. Bu guşy Türkmenistana bayrama taňy dälle täze döwür täze zamana getirdi. Uşduru haywan janawar gaty duýgur zatdyr. Olar nirde mesken tutmalygyny, nirde tutmallarlygyny adamlardan gowulýandyr. Düşündiňizmi? Hawa. Berekella, barın oyna. Yer anna. Gittik. Ay berekella. Gyzyklanýarlar. Tüwelene. Salamu aleyküm Bayram ağa. Wa aleykümselam. Saglyk mı? Gurgunluk mu? Sağlık Bayram ağa. Arada hek gerek diyen ekenin. Ha. Ne hekini de hek edenir. Ha. Oňarypsyň muny. Inim bir sen tanamadymla. Ha. Ol alam sağa var ha. Owa? Soň hozoru işleri boýunça orunbatary. Adymam hümmü. Ha. Şey diýsene, onsoň munam alamşa uratdymy? Hawa. Onsoň menim side elinjek eltik gaýda aynik gelsim. Oňarypsyň inim. Onsoň muňa näçe tölemeli? Ya. Ağam janyňyzyň saglygy. Siziň işiňizde bizden goşan bolsun. Siz gaty o iş edýäňizi beşdik. Başga da näme azmat bolsa arkaýyn aýdyp bermeli Bayram ağa. Ay kömekçim yetiginim. Onu bir heki nirede koyun. Hozayda goýay. Bolya Bayram ağa. Ya. Diýoşuny mutlular ya. Melece. Gorkuýaň-o. Bey, muň äpetdigini. Oň patynaklap ılgaýşyny. Ilgaňda şoňa ılgaýsaň da. Näme diýjek bolýaň-o? Duýa uşulgany her adamyň uzunlygy 3 metre ýetýär diýýäler. Kim diýär şonu? O hümme diýär. Bir ýerden awkapdyr. Ýürüň onu ölçelim. Ýürüň. Bir, iki, üç. Bey, edim bolaýsyňy. Haýsyňy şundan böküljek. Bol, sen Aramda iň gowy böklen akrat. Han bol böküp korkadany. bolýar. Çay kanyp durmada bökde haw bökjek bolsaň. 1, 2, 3. Hop. Nätti? Ak bıratsan, duya uşluğun izine yetecek olsan yine 1 metr gerek. Oğlanlar şäherler elýär. Onu gürleşimiz ýaly, düşündüňizmi? Han onu oğlanlar taýyn bolun. Bolýar.
tanşalyň diýip ýüregime düşýäňiz, özüm Akmyrat sen başla diýip biýdar edýäňiz. Ya ýene de hokka çykarjak bolýaňyzmy? Gelin ona tanşalyň da. Tanşsak tanşaýar. Onda näme? Tanış bolsak, men äsäket, bu da meň dostum Ahat, kompýuterçi hem kuşçy. Sen nisip bilen kuşta oynap bilermiň? Kuştun goýsan ay biz tanışmala. Men Akmyrat, bu Ahmet, Nazar, Orar, Yusuf, Röwşen. Ören gowy. Ýörüň ona menem beýleki dostum, diýoguşlar bilen tanıştyraýyn. Durun. Bolsa şu ýerde tanıştyraýsaňyz lan. Näme üçin? Diýoguşlar tanışana gaty diýip ýa-diýýärler. Kim diýär? Hümmi diýär? Ýa hek getiren da aýda. Hawa. He, şeýlemi? Gorkmaň, men ýanyňyzda, arkaýyn boluň. Ýörüň. Oglanlar seredin, ho gapdala duran mele uş. Be, on äpetdiň ay. Düýeguş diýseň düýeguşda. Patanaklap gelýäniň ady näme? Omi? Hawa. Ola çala uş. Oň ady näýle? O, ýokarda turun kim ay? Gelen oğam, goşulan oğam. Şo ýokardan oturup seredip gidiberýär. He, omi, o cumallay bizim ovamızda daylaryna bolýar. Haçan görseň ýekeje aýlanyp ýörendir. Özüm mydama bir zatyňa arzuwyn edip ýör. Olaýlarsam bir ýerleri ýitirim bolup gidýär. Bizem şoň nirek gidýäni bilesiňiz gelýär. Akmyrat, hümmin gördüm. El yumurtkaly haýdap bar ya. Bu näme yumurtkasy diýip soradym oly. Öz işiň bilen bolýdy. Öde onlu kany şuň ýaly. Ýok şuň ýaly. Diýoguşyň yumurtkasyny ogurlandyr. Diýoguşyň yumurtkasy bolarmy? Bolýar how. Sehet, o sen on bayramaga aýtmaly. Yok, atam aýtmaly. Atam bilse gaharlanar. Oňa gaharlanmak bolanok. Iňňowda biz bar diýoguşyň yumurtkasyny alyp gaýtmaly. Nädik? Sehet, men hümmiň ýerde bolýanyny bilýän. O şo ýere gideli. Soň bir alajyny tapar. Getirdir beni. Menem sen bilen. Oglanlar, siz ştaýda durun. Biz häzir geler. Bolýar. Barın onda. Şu gümmeden her zat çykar. Yumurtkan bir äse ýagşy. Akmyrat bir alajyny taparlay. Hawa tapar. Nire gaşqanay? Ilhadam aynym. Getir beri. Ana görýärmi? Hawa. Yani iki tane yumurtka da var. Hawa, o näde balar? Barp merdiwanı münersi. Yukarı çıkar. Soň eýlek. Soň näme etmenligini özüm aýdarym. Bolýar, düşnükli. Ýörüň. Da.
Nimet yamırı. Nimet ne? Ey adamlar. Kömek edin aslarga. Adamlar kömek edin. Alamsa kömek edin. Alamsa. Yok orada. Atın ya. Hep ya bulaydı. Yürüm, yürüm. Dur var. Alamsa. Dur. Yok orada. Dur ha, dur. Alamsa. Alamsa atsak ya. At. Kim at ya? Yok. Ne at ya? Ne? Hey samzık. Müyemir atar mı ho? Gör. Ha, bizzatlar. Oğurluk ediyorsunuz he? Yok, alamşağı biz oğurluk edem yok. Yönü hümmi dahi soğraman diyoğuşun yumurtkasını alıp kaydıptır. Biz şolar yerini elçip. Hova yerine Tüh. elçip. O alamşağı. O ne elmin mi yanay? Alamsa çağırır yalan söz diye bılırığının mı? Ben bayramağın önünde sonra vardım. Alamsa bılır yalan söz diye Men bılırığının mı? sana anamam. Ay. Sen düdü olsan, izinden kovu gelmedi. Alamsa. Koy sana it. Men bayramın öz dilinden eşitmedim. Sana anamam. Gör. Gör. Ya ne diyeceksin ay alamsa? Gör hani bayramın yanına. Ay sen beni maskar ettin ha ho. Sen düdü olsan izinden beydi kovu gelmez ahri. Alamsa. Koy sen eyvallah. Bu zattan hem benim bayram söyler. Bayram ne mi diysen şu da olur. Ha bayram. Ha komşu gel hani. Buyuruk bayram ben sen yanına. Bütün sorak gelendir. Alamşağı haydanın ne mi? Özüme biri bir adımı sonra manalsa halam ok. Ay senim şeylesin ne? Yer ne mi oldu? Yine. Bu felaket. O felaketle yumurtkalarını sonra man idemen alt kaydı versen edecek. Ay bir yüz karasılga bulanır bayram. Bağışla veri. Ay ya komşu ay. O ne hemen bir karasılığı? Şu iki tane yumurtkan ne mi? Ovo. Ay şonu alan orada ödüm allendirin ho. Vi doğrudanım. O arada bir halt heki verptin ha. Şonu getirini alay dedim ho. Ana. Ana. Ay da ol ho istin alamsa. Ay şeysene ho bayrama. Şu bayrama men özüňe kömekçi edip alsana. Bir diýenli iki edek gaýtalatmar nagam. Ay men seni işgär etip alsam malardım molin. Bu diýe oşursan kabul ederim ka. Olan doýgurlugy adamdan ammeter. Olar 3 menzillen görýärler. 5 menzillen esdiýärler. Olan yüreğinin doýgurlugy Allah bilsin näçe menzillen. Ay ýöne enim yüreğinde az kirkimir bolsa, gowsy bulan ýanyna gelmezlikdir. Katı doğru aydan bayram. Häzir biz hümmükiyimiz. Bunu kuş değerli. Tokkulap tonu it tasabını vuruyaz. Oğlurum näme bunu dürrü aňa ýalarda. Tähetsan. Bar köşüjüm olar yerine goýun. Ýörüň hani. Bayram, bir kolumdan näme peýda ba? Olarum tawuklaň hyýaly gaýnadyp, heýgene edip ýa bolmazlar. Anam bolman. Bulan yumurtkadan gaýnady ýejek bolsaň 1 sagat gerek. Heýgene etjek bolsaň buroglap deşmeli. Onsaň iýmeli. Şeýledir. Bir derda vardır lan. Beýle yumurtkan duýulajak bolsaň iş vardır. Aýdy 2 sanjagyny duýula bilseňem zor boldum. Alamşaga. Bulan mäkany martdan oktýabra seni 80 tane yumurtka berýär. Şey diýsin. Şeýsin sany. Ya. Salam aleykum alamşağı. Salam aleykum alamşağı. Salam aleykum. Wa aleykum esselam. Salam aleykum alamşağı. Wa aleykum. Salam aleykum alamşağı. Salam aleykum Wa alamşağı. aleykum wa aleykum. Salam aleykum alamşağı. Aleykum be. Aha bular şoban oğlunur ýalykly. Ho. Yer onsoň nirden gelip bir abar ýa. Herimiz ölmeliğimizden yorumcayık diyoğuşlar alıp barýar. Hey berekella. Barın anna. Tuöleme. Kömekçiliň awara ol. Ay Hudaýa şükür. Kömekçilim bardyr. Bolýar. Yerine ahili. Gör bulan sokaşını. Ovadanca gerek, ha? Ne eyleken? Gör.
Şol duýuň şol depsene. Göndep gire bolýarmy? Salamu aleyküm. Waleykümselam. Bir gözleğinizmi? Mana bayramağa gerek. Bayramağa ne etcek? Düýoş satyn aljak. Diyoş ne etcek? Toy etjek. Toyda ne diyoş sattıracak bolýarmy? Ay, pek gezikdi ýetäni. Toyda düýoş çaptyrylmaya, ýiyjek. Hey! Bayram ağa! Hay Bayram ağa! Bayram ağa! Hay Bayram ağa! O, Nerdesin? berde bardım. Ha, enim geldin mi? Salamu aleyküm. Waleykümselam. Sağlyk gurgunluk mu? Geldin mi? Gurlaşymyz ýaly gelendirin Bayram ağa. Basym netip bolsa toy etjek. Oň bolsun. Ay şu bir kuştan düýoş gerekdi. Ay bir delzadak bordy. Onunla men pulunu geçir verecek. Toyun öňäni alyp gidäýär. Ay Akburat beri kesene. Beri toy. Durun. Diyoşlar zatlar yalar oğlanlar. Durun. Akburat sehat diyoşlar yakçık bolýar benim. Akburat sehat diyoşlar yakçık bolýar. Yero, näme iýiňden it gowladymy? Dursunda oğlanlar şäherden epeýadam etdir. 4 saat diyoşak çek diye toýarakmış. Toyu? Näme çiňere? Näme şona bilen zokmu? Toyda goýun näme diýe? Oğlanlar gitti! Ha bayram ağa gulaşıp duran adam. Bolýa onda Bayram ağa? Hoş. Ýöredim. Bolýasa salamat bol. Tehet, ataň aýsana, diýoşlar satmasynlar. Ýok, atam beýtmez. Yaraw bez zatlar. Nereden çıktınız? Yaman tukat görmeýäňizler. Alamşağa, diýoşlarymyz aljak bolýarlar. Yok, satjak bolýarlar. Alamşağa aýsy. Durun. Entek satylyp barýan zat ýok. Men häzir bayram bilen gürleşin. Siz şu ýerde durun. Men häzir gelýän. Gorgunmy bayram? Salamu aleyküm alamşa. Eýgilik meri. Ay eýgilikli bolýan. Ha. Şolar bilen bir şertnamam bardy. Ana şolary 3-4 saatyny bermeli boljak da. Ha. Şey diýsene. Men sana düşünýän bayram. Mun söfürüni saklajak bolsaň, eklejek bolsaň, wagt gerek. Bir näçe çykdyjy gerek. Harajat gerek. Onu da düşünýän. Ýöne bayram, oňun ha
şu jagaları düşünürüm ki. Yine mesele şunu. Özüň bilen bayram, men bir garalaşym. Azy käni süýşürenjelemem bar. Eger şolar şu janawurlary gerek bolsa, onu şonu ortalyk hasap edäý bayram. He. Yo, sen onu qarz qul hasap etsen. Eger şeýle bolsa, onu qarz dälenim men satyn aldygym hasap edäýin. Ýöne olar şulaň arasynda geçsin. Geri. Näýli bor ya? Bayram ağa. Ha Bayram ağa. Bayram ağa. Salam aleyküm. Wa aleykümselam. Sizi ulu bir maslağa çağırýarlar. Bolmasam Ha. geyine göre. Gitmeli köýtana gurmaly. Iner çaklı katın. Be. Kanaýol? Bilmedim. Ýörüň Ýörüň hal. hal. Hormatly prezidentimiň tagallasy bilen tebigaty gorap saklamagyň meseleleri boýunça Köýtenagda geçilen halkara amaly maslahatyň işine çagyrýarys. Gowha var. Hoş habar. Bayram gaçdy gowha var. Gowha var. De hoş habar, hoş habar welin. Bir kuşşama kim derkä? Näder kagaý muny? Bayram senime. Sen o bulatdan aladın etme. Yüzüm bar ahire. Yine şu çağılarından sana azar mizarını getirmez. Doğrudan çağılar. He? Ay berekellah çağırar atıktır, berekellah. Sağ olun. Alamış ağa. O- Ay tamamam şeylidir ho. Şey diyecek. Ol ya da onu näme? Yola düşelim. Ha, Yürü yürü. halifa. Yürü. Yürü. Alamış ağa. Onunla gelýänsen kuşlara göz kulak bolsunuz da. Ya bayram, onun bir gurrunu boğum. Kuş bilen aladasın etme. Doğru değil mi oğlum? Ay berekellah. Ol ya, sağ ol. Görüyor musun? Ha salamat bolun onunla. Ol ya, sağ ol. Hani görün hani. Ya. Sağ ol. Sağ ol.
Gelin oğlanlar. Ha, nasir edim. Görýäňiz mi? Yoş. Şu suratlar sen çektin mi? Hava, sene öpte surat çekeni. Oğlanlar, yürüyün. Diyorsun rakı çek koyalım. Oğlanlar, yürüyün. Saltırak koyalım oğlanlar. Diyorsun rakı çek koyalım. Yürü oğlanlar gittik. Yürü. Yaşını düşün. Men vaktim yok. Nasıl etiyadım? Gitmeli. Sana kuş yok. O ne geliyor? Men maşını tutup geldim. Ay gel ver. Ula diyor şöken. Yeleğine verme. Düşlüklü yaşlı kenini. Men bayram ağa bilen gepleştim. Men vaktim yok. Men alıp gitmeli saltırak. Ben sen ulanğam bilmem zadınım. Bayramı ödü gelmese hiç sat yok sana. Hey, varlık kimse yaşlı kenini. Ya bu herede. Ay yok dur ayıptı. Bayram ağan çağır. Ay, Men oo, bayram ağa ne bilen getirdim gepleştim. ben? Men konu getirdim. Getirdim. Ulu Gelin. Gel indi kim Hani yani? çağılır. Hani gel hani. Aydın hani şuna. Aydın kuş yok. Sana kuş yok. Kuş yok gel o. Ay Men Allah kuşlara ay gitmeli. sana kuş yok. Kuş ne gel ho. Ver Düşmeli lan. yerler size. Ver lan. Bu ne derler o? Hadi Men ya. kuşlara alıp gitmeli. Men alıp gitmeli saltırak. Diyen ortam Düşlüklü bir bayram sana kenini. kuş yok. Ay yer Gel kol haydi yani. sana. Barın kuş yok. Aydın la hol sana. Ana. Bayramı öyle geldi. Ay çağalar berekella. Aleykümselam koçum. Salaman geliyen mi? Aleyküm aleyküm. Alam çağa. Hay aleykümselam. Yollaş bayram. He. Sen geliyençe. Çağıcıklanım. Büyüğüşlanım. Zanlar sal başlar ki. Ay tamam da söyledi. Komşu, tağ ol, Tanrı al kadın. Sen olmadık ortam, şu körpeçeler olmadık ortam. Men şu tayın bir tağdan taşlap gittim ne ola? Tağ olun, berekella körpeler. Anha teyze dergödenim vurduk. Oho! Ay berekella köşeciklim. Ulu iş edipsin. Tamam da söyledir. Tanrı Hadi al bayram. kadın. Ay bir Hani? bolayıptır. Yenin senin ödün ki gören eşlerinden haber ver. Görün eşten ayttam atan alamşa o tayda men bir giden pikirdeş, dost, yollaşan tutumnum.
Yöne sizi bolen şeyler göretim geldi. Diyoğuşlanmam sizem halit tüydedim durdumda. Ondan dağı gittik dini dağırlan iyidin görmeye. Şoları gözüm düşüp diyoğuşlamayalma düşüp durdu. Başka mı? Başka da ene halkara kuşlar kora taklaman, hem köpörtmen, hem östürmen yürüytü halkara hormat katınan verdiler bana. Bayram ağa. Hava, ondan esaslı adam hormatlı prezidentimizin biz kuşçuları hormatlıylagi köp sağ olsun. Assalamu alaykum Bayram ağa. Wa aleykümselam. Sağa man geldiniz mi? Şükür dayı. Bayram ağa gurlaşmady ýaly. Mene gelenler. Ine pulunam geçirdim. Kuşlar alıp gitjek. Kuşlar alıp gitjek diýsene. Neme de enim. Men sana näme diýsem kam? Bayram ağa düşünmedimle näme diýjek bolýar. Bizim gurlaşdyk ahyry. Yer inkin näme? Gurlaşmasına gurlaştık bolýan. Ay neme de. Enim. Sen menden öýkökin etme. Bu duranlara men agtyklam, kömekçilem. Olar bolsa men dostlam. Hey ondan dostlaňyma satyp bolmy. Gepin ysgasy Gepin ysgasy diýoşlar satylan ogy.